Salam dostlar, men ýene siz bilen taraba bula mehribanlar, men sizi maňa ekrany görýäňizde ören şart, men ýene siz bilen araňyzda dolanyp geldim. Mehriban dostlar, ýene men size täzeligim hem reklamamma, ýagny bu reklamany men TikTok görüp oturkam, arada 2 günlükde Kerim Sport dip eşik satýa amatly, arzanlaşyp zat dip şonu gördüm. Beýle eşik satýanlarym görmýär. Imенно şu Kerim Sport'um gel baryp göreýin diýdim. Barsam, doğrudan oğlum bilen bile gittik. Bardım olun, bakalar şeyle amat leken. Yine şu elimdeki futbol kanal kayıttım, ödüm canına rahat yakım leken. Baka da yok 100 manat dostlar. İşi bala kaldım. Baka da bulam 120 manattan üst aşağı kol gidiyor dostlar. Yine şon sebepli hem emmağında maslahat beren ödüm şekerin içine Katolsku köçüdü. Men telefon belgisinden aşağıda belli geçer. Lokman canlaşın barın ananmasanız öz gözünüz bilen görün. Bakalar katı amatlı eken dostlar. Gel kim? Merhaba bu. Gel öyde de. Mümkün mü? Gel lan. Assalamu aleyküm. Aleykümselam. Komşu Ya şu olmuyor. Ben geçen de o Kerim Spor'a gittiydim ha. Gittim. Bardın mı? Ne şu futbol kanalı? Şuna. Neçe amatlı bakalım. Ahmet'teki. O aittim ama men o maslahat beren doğru oldu. Ondan şunu Kerim sana uğrattı Kerim Spor. Şunu bana soğuk. Aha. Reklam et beraydıydı. Böyle. Aha. Gayret edam. Bunun. Ne mehribanlar yürütü. Täze siz onu gelipdir. Ne ýaklyjanyňda Gurban bayramyny ýetip gelýär. Gurban bayramyny alarsyňyz başga da bir näçe täze görüş eşikleri ýükleri geldi. Baryp görüň telefon belgisini men aşağıda beller ne kep gasam gowjeken tuweleme ödüm akuratynca oturýar. Oturdy. Owa. Şoňa mehribanlar Lokman barın ananmadan men aýdýanym sözüm gowru çykma diýalar. Dostumyň aýtýaly. Lokman şomagyna Katolska jaňlaşyp Katolsk köçäňini barsaňyz görüp bilersiňiz. Galan zatlarym özüňiz görüň baka berin. Bir näçe wyborlar kendir saýlap bilersiňiz. Janyňyz sag bolsun mehribanlar.